Dağıstanın Qaramol etrafındaki Türkmenistan'ın gurup beren keselhanası yerli. Şol sanına golo yoltumdaki yaşayıcıların hem öz sağlığına seyrettirmek üçün yeketek yer olup hizmet edýär. 2009-njy ýylyň 3-nji awgustunda etnik türkmenleriň aglaby bolup ýaşaýan Faryap welaýatynda Türkmenistanyň Sowet hökümine gurup beren bu saglyk merkezine her gün 100den hem köp adamyň öz janyna şifa tapmak üçin gelýänligi aýdylýar. Keselhananyň lukmanlarynyň biri Fariba keselhanany açyp berendikleri üçin Türkmenistandaky ganywerlerine minnetdardygyny aýdyp, özleriniň alyp barýan günnelik işler barada şeýle diýär. Klinika takriben ruzana 100-150 mariz müracaat kıladi. Biz o her hizmet kılızdan kilaz marize etamiz. Kömek kılabız az dava ve diğer üniversiteler. Keselhana sağlığına seyrettirme üçün ençemi kilometr aralığı söküp gelen onlarca hatsanyň biri bu keselhananyň yerli adamları ulu ähmiýetiniň bardygyny aýdýar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Men özüm tanysam, men Qaramol suwallaryň merkezinden bol ýaşaýan merkezinde ýaşaýan. Men salam ýolluyorum Türkmenistanyň prezidentine Gurbanguly Berdimuhammediň ýoluna. Bizler gaty hoş bolan Türkmenistanyň prezidentinden. Näçin bizlere mana bir asas anaýy köp bir gowy klinik goşap berdi. Bu klinikden bizleriň gariplerimiz we hastalarymyz gaty haýyrlanýar. Näçin biller eger klinik şurada bolmasa bir 15 kilometr Antkoy ulsuwalyna daktyra gitmesegem biller bolmuyor. Näçin gaty bu zamana alhamdulillah ýaxşy dakterlerimiz bar. Emma diwarlarynyň soğuklary gaçyp, üşeýi hem çüýren bu saglyk merkeziniň ýagdaýynyň gitdigiçe yaramazlaşýandygy, gerekli derman därleriň hem ýetmezçiligi edýändigi bellenýär. Lukman Fariba eger Türkmenistanyň doganlary kömegi däýmese yerli owan häkimetlerinden köp zada garaşyp bolmaýandygyny aýtýar. Klinikni barda köp zaýyf. Masalan, Zimistonýam istifade edip bilmeýän Togustonýam pakka okular bu hiç gowy istifade etmez. Bu tarans kömekçisi tok barkı nima bilse onu istifade edebilse. Ýagşy okular pakiç istifade edip Her niçikde bolsa saglygyny dikeltmek üçin yeketek ynamdar yer hökmünde garalýan bu keselhana barýan adamlaryň ýygy hiç üzülmeýär.